vereyim baklaşmayı. Be, çağanı. Selam. Be, dünkü çağa çıkmaya mı? Bilal kadın, sağ ol zat, nesibetin, gelip dur. Musu vakada da sırgın neler bilersin ne adı mı? Eştiyan mı çekeyim? Gelen verik. İşte orukta yaşayan mı? Yok ağam. Ben sana var hatçadan ver ünüs verýän ha. Şu orukdan geçende öňden motor çyksa ýokman motor bedire atyp geçýän. Arataçylyk kime uğratdy sana? Kakam. Ay tuğulama. Şuur moylum arasıçılık hakkında tapak geçti. Wagtyň terbiýeňe dönen ýaman akyllyja oglanjyk ekeniň ya. Ýörenme men sana sowga çykyp bereyim. Ýör gel. Ana azigim, şu bağlam ki men magadynym, ben şu magadynyň eýeti. Wow. Barın etlenişin sayla, bak. Be, iş güç alada deyip çağalarıma terbiye vermem undup bar yani o. Göreyrin çağasını. Maşallah. Hemmen atada çağasını kovvar yanır valen. Yönü doğru terbiyelemeye vakti yok yani. Çağa edebi, ondan emedi değilenine. O bekleşikler bari kena. Bu ne? Ağam bollum. Ay tuğulama. Sene bağlam kistan giyinip bakatım akıllıca görünüpsün o. Getir salıp vereyim. Ay tuğulama. Eşik varına saylap bilipsin o azigim sen. Hoppa. Alın azigim. Nesibetin. Yine de gelip dur bol ya mı? Sağ olun ağam. Sağ ol. Eşiklerini amarata sakla. Oğlum, içen dermalım ama torp var ya. Şolarama almalı. Bolyaca alıptan alarız. Derya, çağalan pampersları gutordy, pitanyalar gutorp gelýär, produkta azarly. Bolya alıptan alarsa. Sen bar bahanaň aýlykdalar. Sen gazanýan ujipsizje pulun bize ýetene. Bar oturma tur git işle, 2 tane işle. Erkeğen. Erkeğin gursaw hem gan bilen etten. Gowullarını digip bilýär sehel zat. Wah, daşyna çykarman ýörse-de olar. Daş däl ýa, polat däl erkek diýen zat. Ya birine kul bolmaga borçlular. Ses çıkanok deyip diýmän hemme zat. Bilýäňizmi, silan üçin, söýýän üçin dim ýanlar.
Daş däl ýa polat däl, erkek diýen zat. Onu soňamsyz ýaly derde aýdyp bilen zok. İşte küsüp ýa ýeňledip ýüregi. Erkek äsen mert bolly ýalar. Düşünün, adam, erkek diýen zat.